ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام والله تبارك وتعالى ulu kudratının nişanlarındandır. Dağ yanı navların ve gemelerin deryada yürümeği. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Eğer Allah Tebarek ve Teala istese yelini saket eder, pes deryan yüzünde sabit durup bir hareket bolup kalar. Tahqiqçı işte nişanlar bardır her bir sabırlı ve şükürlü adamlar için. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. Ya da navlarını helak edip, qarq edip yok ederdi. Şoların amallarının şumluğu sebebinden o köplerce günahlarını affetýär. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. O bilsinler ol tora adamları ki bizim ayetlerimizin barasında cidel ederdiler, özleri için Hudaýyň azabından gaçyp gutularga yer ýokdugyny. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Pes her bir zady ki size berilipdi her bir şeyden, pes şol dünýä diýerliginiň metaýydyr. O Hudaýyň ýanyndaky nygmatlar ýaxşyrakdyr we baqyrakdyr iman getirip we özleriniň Perwerdigaryna tewekkül etýän adamlar üçin. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Ol tor adamlar üçindir ahiretin ulu dereceleri ki olar günah-ı kebirelerden ve fahişe işlerden ejtinab edip saklanypdylar. O wagty ki qaharlar gelse afwedip qaharlaryna göre iş etmeýärdiler. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Bu ahiretin nygmatlary ol tor adamlar üçindir ki özleriniň Perwerdigaryna iman getirip jawab-ı musbat beripdiler we namazlaryny okuýardylar. O şolaryň tamamy işleri öz aralarynda meşweret bilen, maslahat bilen enjam bolýardy. O men şolary beren nygmatlarymdan we beren rızkymdan Hudaý ýolunda sarf etýärdiler. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Bu ol tor adamlar üçindir ki olar wagty ki özlerine bir yerden zulm ýetişse, şonda bir-birlerine arka bolup intigamlaryny alýardylar. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. O yamanlygyň jazasy öz ýanydyr. Pes her kim afw edip gözeşt etse we arasyny islah etse adawatyny we düşmanlygy aýryp pes şoň sogaby Hudaýydyr. Tahqiq Allah Tebarek we Taala zalimleri gowy görmer. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. O her kim özüne zulmedilen soň intigamny alsa, pes olarga aýyp etmäge ýol ýokdur. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. Tahqiq aýb melamet etmek ol bir adama yaraşar ki özü halklara zulm edipdi we ýerde nahakdan täaddi we fesat wujuda getiripdi.
Şu tariqa adamlar üçün güýçli azap bardyr. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ Ve her kim sabr edip afw etse we intigamyny almany gözeşt etse, tahqiq şoň şu işi etmeli işleriň jumlasindendir. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ وَلِيٍّ مِنْ بَعْدِهِ وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَى مَرَدٍّ مِنْ سَبِيلٍ Ve her kim Huda gumrah edip yoldan azdırsa, pes şoň üçin Huda gumrah edenden soň hiç dost we çäresät ýokdur. O zalimlerini görersiň, wagtyki şolar kıyamatda azaby gözleri bilen gören wagtlaryny aýdarlar. Aya dünýäge öwrilip barmaga ýol bar.